Ähli Türkmenistanlara salam. Yine de men sizden Hıdyrov Kakımrad. Blogger diýme, oglarma jaňa gadagan etdiler. Aýtdylar, "Haýsy näle sen blogger bolýan" diýdiler. Opozitsioner bolmasaňam şu wepaly diýip aýtdylar. Şoň üçin men siz bilen Hıdyrov Kakımrad wepaly türkmen halkyna türkmen ogly çykyş edip otyr. Şuň 16 noýabr 2021-nji ýyl. Men bu çıkışıma sebep oldu, sebep ovadan janatlar. Ovadan diýende Türkmenistan diýip aýdýanlar. Türkmenler şu owan oğulları şeýdi diýip aýdýarlar. Gurulşy ova diýip. Janatlar bize çıkış etsek diýdiler. Çıkış etsek çykdygym näýilligimizi bildirdik. Ýollar açdyp çykdyk. Ýönüp naýomnik getirip diýdi. Hemmesini sıçır urdular diýdi. Hemmesini ýygnap şu vilayet Lebap vilayet, Daşuz vilayet komitetinin binasını alıp barıp şu padvaladıktılar dediler. O eline dedi seyretmediler dedi. Milise olsun şu tay eline düştüler şu nayomnikleri. Miliselerim sıçrı vurdular dedi. Türkmenistanlılar nayomnikler diyende seve aksendi Türkmen aksendi değil dedi. Türkmen şivasında gürlerini aktıydılar. Indi özünüz bir netice verin bu zatlara. Sizin öz yurdunuzda sizi bu getirip bir kanun prezident başka koşulla bilen basış etse neyle oluyor? Sizin kulçuluğun alamatlığı değil mi şu zatlar? Sesiniz çıkmasın diye. Neyle oluyor Türkmenistanlılar içindekiler sizin doğullarınızı, ayağlarınızın namusuna değse, neyme karşı otuyorsunuz? Onlar o taydan mıcığını çıkarıp namuslarını edeceğini cinsi katnaşından karşı otuyorsunuz mu? Bütün Türkmenistan'ı türmeye ördavı. Bir kanun prezident. Bu tohumu, OPK, объединённый преступный клан. Eskerler, namuslu varlı organ işgarlar. Nire seyrediyorsunuz? Siz böyle otyra, tiri paraşçılığı. Akıldan olmasan sen ikinci sort. Yönü Göktepe'den bolmalı. Siz az kırıp otyrlarız. Sizin kul yağlı var şu. Hakiki mankur edecek oluyorlar. Sizden. Indi men size yüzlerini otyayım. Avçılara, balıkçılara men size ön öğrettim. Näli giyce gündüz udobnu olur yakar yağlı nemeden benzinden näme etmelidigini. Sizin vaktiniz geldi. Şu vilayet KGB'nin binalarını çıkıp blok etmek için. Öňlerim aýtdym olaryň jaýlary var eretin. Şola taýdan olaryň ýanyna barar ýaly. Türkmenistanlılar yeter bu zatlar. Yeterindi. Görüňiz akmy hiç kim size kömek etmeýe. Siz özüňiz kömek etmeli özüňize. Barın şu taýdan talap edin. Talap edende özüňiz bilýäňiz näde talap etmelidigini. Ata-babalarımız näde talap edýändigini. Şolaryň bir gany bir sizden bir çyksyna bir milligram çyksa da şu gany öwrüýän gahrmançylygy. Aýry gözüňiz içindäki gulçylygy. Siz öz ýurduňyzda, öz topragyňyzda Türkmenistanlylar. Öz aýallaryňyzy, dogallaryňyzy halas edip bilmeseňiz. Näme ýarýaňyz onda siz? Organ işgärleri, eskerler. Siz şoň üçin bar, neme goruma çykyp otyrsyňyz ha. Hökümeti goruma üçin geldi. Hökümet kimden durýar? Şu raýatlardan durýar, sizin dogallaryňyzdan, ejeleriňizden. Şoň üçin haýyş sizden. Haýyşan däl, öz isleňiz.
eğer yurt gerek olsa, ayağınız gerek olsa, doğullarınız gerek olsa, maşkalarınız gerek olsa, şu günden barıp hemmeniz yığnaşıp, şu vilayet Milli Hopsuz Komiteyinden yımırarsınız hemmeniz. Sağ olun. İndiki duşumuzda çeldi.